Salam dostlar, gowum ýagdaýlaryňyz armaganda men Murassakat Gulyýew. Bugün kodlama esaslar bulamyň 10-njy jemleýici sapagyna siz bilen birlikde 10 sapak etdik. Yeterlik bolar, ýalňyşmaýan bolsam yeterlik bolar diýip umyt bilen insan 10-njy sapagymyzy taýýarlaýar. Bu sapakda näme bolar? Bu sapakda misallar işler öňkü geçilen akym diagrammalaryny ulanyp bir-iki sanyk keçijekle taslama taýýarlar. Oň algoritmasyny taýýarlar, hem akym diagrammasyny taýýarladym. Aslında oň işleýiş logikasyny öwreneriz. İki sanyk misaly ele alars. Birinji misalymyz näme? Birinji misalymyz şol bir zawodda işleýän işgärleriň adaty aýlyk haklarynyň üstüne maşgala ýagdaýlaryna görä goşmaça aýlyk haky berilýär. Maşgaladaky çağa sany 1 bolsa 5%, 2 bolsa 10%, 3 bolsa 15% goşmaça aýlyk haky berilsin. Şuňa bir zat adam aýlyk alýar, diýelim 1000 manat, 1000 manat aýlyk alýar. O firma şuňa bir taktika taýýarlapdyr. Siziň çağa sanyňyza görä diýär, men ekstradan ýa aýlyk berjek diýär. Näme bolsa 1000 manat alýan bolsa 5%, bir çağam bolsa 5% aýlyk goşmaça bersin, 2 çağam bolsa 10% aýlyk goşmaça bersin, 3 çağam bolsa 15% goşmaça aýlyk hak bersin. 5%-iň näçe bolýar? 50 manat bolýar. 1000 manatyň 5%-i 50 manat bolýar. Bir çağas bar adama 1050 manat aýlyk hak bersin. Onun bir programmasyny taýýarlaýar. Programmasyny taýýarlamazdan öň ilki bir algoritmasyny taýýarlaýar. Nämesin başda diýär, aýlyk gelir hakyny giýer. Yani müşteriden ilki ulanjydan ilki aýlyk hakyny soraýar. İşte aýlyk hakyny giýer, soňra çağa sanyny soraýar, çağa sanyny giýer we enter basýar bolýan. Size işte şunça siz almaly, size aýdýar. Şoňalyk bir näme programmaň algoritmasyny taýýarlaýar. Başda diýdik, aýlyk hakyny giýer diýdik. Onu haýsy ilki 3 taýda aslında nemetsek mi? Variable'lerimizi bildirsek son bir variable maşgala bolsun, sondan aýlyk bolsun. Başga variable barmy? Başga variable ýok. Tamam. Şuňalyk buna garalaýar. Gara harf bilen ýazalyar. Hemmesine setir harf bilen ýazalyar. İki tane variable'miz var. Maşgala we aýlyk haky. Başda diýdik, variable'lerimizi başlangyjynda baha bermedik. Zaten biz özümüz aýlyk o variable'lerimizi özümüz giýer etjegimiz üçin näme etmedik? Başlangyçda bir baha bermedik. Üçüncü adım näme diýär? Aýlyk hakyny giýer. Aýlyk hakyny giýer ýa. Dördüncü adım çağa sanyny giýer ýa. Onam näme etdik? Maskala. Harp bilýäňiz program ýerlemede türkmen harplaryna käbir harplar ulanyp bolýar. Hani täze soňundan giýerden harplar. Nga, e, ü, ö, de y ýokarsy çytykal y harp ulanyp bolýar. Şoň üçin men maskala diýdim. Onuň üçin sizem endi gedenseňiz gowy bolar. Eger bir programmist boljak bolsaňyz çağa sanyny giýer diýär, maskala diýdik. Maskalaň içerisinde çağa sanyny alyp galýar, aýlyň içine aýlyk adaty aýlyk hakyny alyp galýar. Soňra 5-nji adym eger maskala deňdir 0 bolsa, 11-nji adyma git. Yani maşgalada da çağa ýok bolsa, 11-nji adyma gitsin. 11-nji adym näme diýär? Aýlyk. Yani bir nemetde bir adım süýüşde, yani ikinci adım eklem goşamyzsoň bir adım näme etdi? Aslında şunu goşmasadyk ya 7-nji adyma hemmesini ne sotaýarlar. 12-nji adyma git. 10-njy adyma git. Bu da 9-njy adyma git bolýar. Bu da 12-nji adyma gitsin. Bu da 11-nji adyma gitsin. Bu da 4-nji çağa sanyny giýer, 4-nji adymdan 4-nji adyma gitsin.
şoňa meňzeş. Şimdi düzeltdik. Eger maşgala san 0 bolsa 12-nji adym gitsin. 12-nji adymda ýani aýlyk hemen girdiň, şu wagtda orada aýlyk hakyny diýdiň, 1000 manat girdiň, maşgala san girdiň, 0 girýän bolan. 0 girýän bolan. Maşgala sanyň işte 0 bolýar, 12-nji adyma gitdi, 0 bolsa 12-nji adyma git. 12-nji adymda dem diýe, siziň almaly aýlyk hakyňyz artyk näme bolsa, 1000 manat bolsa hiç zat goşulman göni manatdan ibarat diýip size nämäni berýär, maglumaty berýär. Siziň almaly aýlyk hakyňyz aýlyk ýani giren bahaňyz näçe bolsa 1000 bolsa 1000 manatdan ibarat. 6-njy adym. Eger 0 bolsa 12-nji adyma, bolmasa da anym dowam edýär. Yani zaten şunu izine ýazmasaňyz awtomat soňraky adyma geçer. Eger maşgala deňdir 1 bolsa, ýani maşgalaň içinde näme bar? Çağa sanymyz bardy. Eger çağa sanymyz 1 bolsa, çağa sanymyz 1 bolsa 6-njy adyma git, bolmasa 8-nji adyma gitdi. 6-njy adymda näme? Şu taýda şunam ilk götmenler satdyny 7 ýaňyr. 7-nji adyma git. 7-nji adymda hasaply aýlyk deňdir. Aýlyk goşmak skopkaň içerisinde aýlyk köpetmek 0.105. Yani 0.105'e köpelsin aýlyk hakyny. Bu näme diýmek? Aýlyk hakynyň 5 göterümini şu taý, şu jaga skopkaň içi, ýaýyň içi berýän aýlygyňyň, yani şu taýda giren aýlygyňyň 5%'ini hasaplaýar. 5%'i goşmak näme bolýar? Aýlyk hakyňyz, adat aýlyk hakyňyz üstüne goşulýar we şu aýlyk diýip variable'nyň içerisindäki aýlyk, ýani birinji giren aýlygyňyz nolun ýa-da şu taýdan çykan sanlar, şu taýda şu amalyň şu böleginden deňdirden sag tarapdaky çykan jemi buň içerisine goýulýar. Onu geçipdik. Deňdiriň öz näme bärdäki manisi abyşny, yani adaty deňdir däl, yani şu aýlyk şu sag tarapy çep tarapyna deňdir manisini beren program ýerlemede sag tarabyny nakylan hasaplap çep tarabyny nakylan içerisine goý diýen manini berýär bärdäki deňdir. Bäde hasapladyk 5%'ini goşdy we 12-nji adyma gitsin. 12-nji adyma näme bolsun? Şoň içerisinde inni öňkü giren aýlyk hakyň ýok, şu taýda hasaplanan aýlyk hakyň bahasy bar. Mesela 1000 manat bolsa, şu taý 5%'de 1000'ni 1050 manat diýip size aýlyk hakyň içerisindäki baha artık bu giren aýlyk hakyňyz zällänip oň ütgoýa. Şoň üçin adyna degişken ütgoýan ulluk diýip düşündiripdik öňkü sapaklamyzda. Aýlyk hakyň demesi näçe boldy? 1050 manat boldy dogrydan. Iň soňunda şu 7-nji adymda galan ýermizde aýlyk 1050 manat boldy. We gitdi 12-nji adyma. 12-nji adymda näme? Monitora ýazdyr, näme ýazdyrsyn? Siziň almaly aýlyk hakyňyz aýlyň içinde näme bardy? 1050 manatdan ibarat diýip ýazdyrýar, tamamlaýar. Eger bir däl bolsa, 0 däl, 1 däl, 2 bolsa, 8-nji adymda näme bar? 2 bolsa 9-njy adyma git. 9-njy adymda näme bar? Şu var ýene şowur işlem, şowur näme amal. Bu gezek 2 bolsa 10%. 10% hasaplanýar. Aýlygy işte köpersek 0.100'den 10'a köpersek 10% bahany berýär. We 10%'den şu taýdan çykan näme aýlygyň üstüne goşsak 1100 manat bolýar. 1100 manatdan içerisine goýýas, aýlygyň şu wagty bahasy 1100 manat bolýar. Git 12-nji adyma. 12-nji adymda näme bar? 12-nji adym monitora ýazdyr, näme ýazdyrsyn? Siziň almaly aýlyk hakyňyz aýlyk, ýani 1100 manatdan ibarat. Şoň ýerine 1100 manat geljek. Şoň içerisine näme bolsa şol gelýär. 2 bolsa diýdik, 9-njy adyma bolmasa 10-njy adyma git. Bolmasa 10-njy adyma git. 10-njy adymda näme? Eger 3 bolsa, yani 0 däl, 1 däl, 2 däl, 3 bolsa, 3 we ondan köp bolsa, eger 3 we ýokarty bolsa, diýdi 15% bersin diýipdir. İşte gat köp, 3den köp çagadar diýär, men ýa diňe 3 çaga bahasyny berjek diýip ýazypdyr daray.
Nemeň başlygy, firmaň başlygy şonýalak bolsun. Ýoksa bir şeýle köpelip gidip barýar, o da nämedir kod ekstra kod ýazmagyda ýazmak mejburiyetinde galyrsyň. Şoň üçin men diňe 3 çenni hasapladym. Eger maşgala daky çağasan 3 bolsa we ondan köp bolsa, nämetsin 11-nji adyma git. Bolmasa 4-nji adyma git. Şu taýda bir zada denk geçýärdir. Şunu hasaplaly, birinji 11-nji adyma git. 11-nji adymdan şoňa meňdeş 15%-ni hasaplaýardanym aýlyň üstüne goşýar we aýlyň içerisinde goýýar. Soňundan monitor ýazdyr. Nämäni siň almaly aýlyk hakyňyz 1150 manatdan ibarat we tamamlaýar. Bolmasa 4-nji adyma gitsin. Bolmasa 4-nji adyma gitsin. 4-nji adymda näme bar? Aýlyk hakyny gir. Ýok. Çağa sanyny gir bar 4-nji adymda. 4-nji adymda, ýani çağa 0 däl bolsa, 1 däl bolsa, 2 däl bolsa, 3 däl bolsa we ondan hem köp däl bolsa, nämesin 4-nji? Ondan näme minus 1 san giren mod biler. Ýani atrsator 1 san giren bolsa, ýani täzeden girýär. Şu taýda aslında sapşenýeden bir sapşenýeden ýazyp bilerdik. İşte dogry ýazmaňyz haýsy diýýärler. Men ýöne diňe täzeden maşgala sanyny täzeden sonra size ýalňyş gireňizi düşünüp programa nämesin täzeden aýlyk hakyňyzy çağa sanyňyzy sorasyn. Täzeden çağa sanyňyzy sorasyn. Ýani ýalňyş giren bolmaly. 1 2 3 4 ýani 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 däl 100 däl minus san giren bolsa ol ýankyal bolýar. Şu taýda şunu belläp geçetim gelýär. Eger hani biz o sapamyzyň başynda diýdik, işte maravaranna, işte nemäň arasynda krugdur aýlanyp durmasyn, soňra şu taýda görkezmeli zat diýipdik. Şu taýda iň esasy ýer. Seret şu taýda bolmasa 4-nji adyma gitdik, dogry dämi? Diýeli bir minus ýerde bir ulanjy, minus ýerde, minus işte 1 ýerdi. Mysal üçin, maşgala sany näme bolsun? Minus 1 bolsun. Minus 1 ýerse näme bolýar? Maşgala sany 0 mi däl, 1 mi däl, 2 mi däl, 3 mi däl we ondan köp mi däl? Eger şunu 4-nji adyma gitdiýmedik bolsak, 5-nji adyma gitdiýen bolsak, şunu 5-nji adyma gitdiýen bolsak, näme derdi? Şo bir programma näme derdi? Şo taýda şeýle aýlanyp durardy. Şo aýlanyp durardy, adam kompýuter çökerýär, algoritman çökerýär. Şu zatlary hökman suratda ünsürün, şoň üçin üstüne basyp oň ilerde başlarda bunu belläp geçipdim. Şo taýlarda aýlanyp durmasyn, ýani soňsuz aýlaw diýilýär, soňsuz döngü. Ýani soňsuz aýlawa programmany sokmaly däl. Şoň üçin algoritmany goýja taýýarlamaly. Şoň inni monitora ýazdyrdyk. Näme aýlyk hak bar bolsa we tamamla diýdik. Bu inni akym diagrammasyny neme delin? Akym diagrammasyny bu kawak translate'den ulanýan akym diagrammasyny men ýani bärde biderek wagt alyp durmasyn diýip taýýarlap goýdum. Men diňe nähil işleýänligini düşündirip geçeýin. Başta dedik, şu taýdaky nemämizem ýanymyzda dursun. Hatta şunu ýazyrak bir zat etsekmi? Başla dedik. Başla. Aýlyk hakyny gerdik. Maşgala variable'lerimizi bildirdik. Maşgala dedik we aýlyk haky. Yani bu ilerde ulanjak programmada ulanjak diýip başyna nemeleňizi ýazyp goýýaňyz. Ya şu zatda şunu ulanjak, maşgala diýip bir variable ulanjak, bir aýlyk diýip bir variable ulanjak. Soňundan näme diýip aýlyk hakyny ger. Näme gersin? Aýlyk diýip bir variable'imize aýlyk hakyny gersin. Aýlyk hakyny gerdi. Sapşany ýazýar adam, siz nemen başladaňyzda adata aýlyk hakyny gerin diýip size sapşany ýazýar we giren sapşanyňdan şu taýdaky aýlyk variable'iniň içerisine goýuljak. Aýlyk üýtgeýän ululugymyzyň içerisine goýulýar. Soňundan 4-nji adym çağa sanyňyzy gir. O näme içerisine girsin? Biz giren çağa sanymyz maşgala diýip bir variable'imiziň içerisine goýulsun. Maşgalamyzyň içerisine goýuldy. Şimdi şular bu gelýän strelkalar biz gidýäni şu wagt ýazarlaga çürtdiňe gidýän. Sonra näme gidýär? Maşgala aşagdaky şert ýapysyna gidýär. Eger
Senden soruya maşgala deňdir nolmy? Eger Hawwa bolsa şu ýoldan git. Şu ýoldan bu ýol nirä gidýär? Şeýle gidýär, soňdan şu tak gidýär. Siziň jemi almaly aýlyk hakyňyz aýlyk diýär. Aýlygyň içerisinde biz başda näme giyerdik? Şu tak näme giýeren bolsaňyz, eger çağaňyzam ýok bolsa diýär, çaga 1000 manat giýeren bolsaňyz 1000 manat siziň jemi almaly aýlygyňyz 1000 manat diýip ýazýar we iş tamamlaýar. Eger ýok bolsa, şu tak gerek gel. Ýok bolsa şu lädime geç. Çaga maşgala deňdir birmi? Eger Hawwa bir bolsa aýlyk hakyny ýa-da hasapdaýar 5%-ni aýlyk hakyny goşýar darim. Şu goşulan aýlyk hakyny monitora ýazýar. Siziň jemi almaly aýlyk hakyňyz aýlyk ýani 1050 manat diýär, soňra we tamamlaýar. Eger Hawwa bolsa bu tarafa gitsin. Ýok bolsa, ina gapdalyna ýat bellek goýdum. Ýok bolsa da maşgalaňyz 2mi diýip sorar ýani 0 lal ýok, 0my ýok, 1mi ýok, 2mi 2 bolsa Hawwa bolsa hasaplaýar, ýok bolsa 3mi 3 we ondan köpmi? 3de ketipdir aslında şu taýda, şunu näme dep 3 we ondan köp diýjek bolsak şeýle bolýarmy? Işgıda. Ha, 3'e deň bolsa, 3'den köp bolsa da şeýle bolar ýaryjan bar. Şunu ýalyapdyk. Tapawut ýok ýani. Uludur deňdir diýilýärdi türkmençe. Eger maşgala sanyňyz uludur, deňdir uludur 3'den bolsa, ýani 3'den köp, 3'e deň we ulu bolsa, näme diýär? Hawwa bolsa aýlyk hakyna 15% goşulýar, tamamlaýar. Eger ýok bolsa, şu şerti ýerine ýetirmeýän bolsa, ýani 3'den 3'e deňemde, 3'den ulumda bolsa, näme diýär? Çaga sanyňyz ýalňyş giýerdiňiz, çaga sanyňyz täzeden giýirin diýip bir sapşenýe berýär, ondan nirä gidýär? Çaga sanyňyz giýirin diýär. Başa geldik dogry-dam, ýalňyşan bolsa. Eger şunu çaga sanyňyz giýiriňizde şu tak baglan bolsak, maşgalaňyz şu taýda şeýle aýlanjak durjak, -1 bolanyny düşün. -1 mi ýok? 0 mi ýok? 1 mi ýok? 2 mi ýok? 3 mi ýok? Ýenem täzeden gidýär, 0 mi ýok? Bu sanlaryň hiç birini ýerine ýetirenak, şoň üçin şeýle şu nime der aýlanır durur. Soňsuza şenni otornuksa kompýuteri näme der? Çökerer. Soňundan işte aýlyk hakyny hasaplaýar we goşýar we tamamlaýar. Şu taýda bir zada öňsüňe çekesim gelýär. Diýäňiz, şu taýda bir zatlar köp gezek gaýtalanýar, dogry-da. Näme gaýtalanýar şu zatlar? Eger maşgala 2 bolsa, eger maşgala 3 bolsa, eger maşgala 1 bolsa ýalyk, şu zatlar näme köp gezek gaýtalanýar? Muň ýerine näme olanýardyk biz? Näme diýerdik? Adnyýatdan çykardym. Aýlaw, ýani alt turşda olanýardyk muň ýerine, dogry-damy? Birden köp amallar, birden köp gerek ýerine ýetirmek üçin şu ýerde näme diýerdik? Aýlaw nemesini olanýardyk. Bunu şu şekilde daim edip bilersiz. Şu şekilde daim edip bilersiz, şu şekilde etmek has. Käbir ütkötmeler giyerdim men. Başta dedim aýlyk haky, adet aýlyk hakyňyzy giýerin, adeti maşgala çaga sanyňyzy giýerin. Şu taýda bir näme etdim men? Bir aýlaw taýarladym. Aýlaw näme bolsun? İden başlasyn, 20-çen dowam etsin, goşmak 1 bolsun. Ýani çağaňyz birden başlaýar, 20, ýani 20-çenni soraýar, 1 mi? Ýok, 2 mi? Ýok, 3 mi? Ýok, 4 mi? Ýok, 5 mi? Ýok, 6 mi? Ýok, şeýle sorap. Eger Hawwa bolsa, meselem 6 geldin, Hawwa bolsa, nime diýär? Şu taýdaky iň bahasy näme? 6 bolýar, şu 6 gelende. Yani şu taýda birden başlaýar, birinji soraýar, 1 mi? Bak iň bahasy 1 diýdik. Bu başlangyç bahasy diýdik, birinji. Nime? Ikinji nokotda ikinji iýimiz näme diýär? Soňundan gutorýan bahasyny berýärdik. Üçüncü iýimiz näme diýärdi?
näçe-näçeden köpelýär, näçe-näçeden artsyn, ýa we näçe-näçeden azarsyn ýalak amallary. Şoň üçin ýerine şunu minus parametr bilerdik. Minus parametr bilerdik. Meselem bunu 20 başlangyç bahasyny 20 ýazyp, bunu 1 ýazsak minus birden azarsyn ýa da şoňa meňneş 2 dene azarsyn diýip biler. Şoň ýalak men näme etdim? Goşmak birden köpelsin diýdim. Birden başlasyn 20 çenli ýymy dowam etsin. Ýymy dem bu arada neme variable. Başta i deňdir 1 diýdik, dogry-damy? Ýymy bahasy maşgala bahasyna deňmi? Yani bizim giren çağı sanmaz bilen şu iň bahasy bar, 1 deňmi, 1'a deňmi? Ýok. Dowam edýär. Meselem 2 girenimiz düşünün. Çağı sanmaz näçe diýdik? 2 diýdik. Iň bahasy 2 boldy. 1 goşulýar. 2 boldy, dogry-damy? 2 deňdir maşgala. Yani 2 tane deňdir bolsa, deňdir mi diýip soradygyny düşünün. Deňdir mi. 1 deňdir bolsa, ýa-ni halak sağ tarabyna, çep tarabyna, sağ tarabyna, çep tarabyna goý diýmek. Eger 2 tane deňdir bolsa, deňdir mi. Yani şu baha deň mi diýip soraýar. Iň bahasy ýa-ni 2 diýdik birinji aýlawdan soň, ikinji aýlawa geçdi. 2 diýdik, deňdir maşgala, ýani biziň giren sanymyza deňmi? Hawa bolsa näme diýär? Iň soňky bahasy 2 dogry-da, iň soňky bahasy 2 köpetmek 0.05. Näme bolýar? 10%, 0.10 bolýar, dogry-da? 10 berde näme etdik? Aýlygy şoň 10-y içerisine 0.10-y iň içerisine variable'in içerisine goýduk, soňundan aýlygy köpeltdik. Aýlygy köpeldiğimizde näme diýär? Şu giren bahamyzdan 10% elde diýär. 10% berýär bize. 10%'den hem aýlyk, abyşny aýlygymyzyň üstüne goşsak näme bolýar? Almaly aýlyk hakymyz ortağa çykýar we soňundan diýär, siziň jemi almaly aýlyk hakyňyz näme diýär? Aýlyk. Ýani şu taýdaky bahaň iň soňky bahasy näme bolan bolsa, şonu monitora ýazdyrýar we tamamla diýär. Görýäňiz, şu taýda näçe sanak aslında şu wagt 10 çenli çaýgasy bolan adamlar bar, dogry-damy? Ha, ýeken ýoksa näme boljakdy? 10 çenli men ýazmak ýerine näme etdim? Bir neme bilen 20 çenli öňüne aldym. 10 gezek şunu gaýtalamagyň öňüni aldym we şu taýda ýekece bir kod goşdum ekstradan üstüne. Bu şekilde yerine getirdik. Şu taýda köp ulanýan nememiz bar, dogry-da? Bir nememiz ýok. Näme diýilýär o funksiýa şekilimiz ýok. O daim edir şu wagtlykça basic düzeyde ken gerek görmedim. Şoň üçin mar onu goşşasym gelmedi. Ýene bir misal taýarlaryň, on ýekan nemesini algoritmasyny ýazdym. Onu şu taýda näme edelim bilýärmi? Kalendar taýarlaryň. Kalendar näme bolsun? Biz kalendary monitor ýazdyran bir näme bolsun? Bir programma taýarlaryň. Yani birinji günden başlap işte 1.01.2001 misal üçin. Soň 2.01.2001, 3.01.2001, soňdan ýylyk goýa 1.01.2002 işte 1.01.2000 ya 2.01.2002 3.01.2003. Ay şoň ýalyk ýeken çysony ýazdyran bir algoritma taýarlarýar. Ýedädimden neme diýär? Hani şunam şu taýda başlamak hem şunam bir parantez ýa açyp şunam bellep geçesim gelýär. Size haýsy bir işe bir firma şoň ýalyk bir gireňizde ýa bunýalyk kiçijek bir firma kod ýazyp bilýäňizmi diýip oňa seretmezler. Bular diňe bir ullahan bir proýektiň bir diňe bir parçasyny got berdi ordan. Hani bir şoň üçin ýani diňe şoň bilen şunu bilengiz bilen iş bu taýda tamamlanak. Onu bilemek näme üçin diýdim. Ýöne bir ýatmak dedim. Tak 7 adımdan ibaret bolan bir algoritma taýarladyk. Wagtymyz näçe? Wagtymyz 24 minut 30 çen tamamlamaga çalışayın. Başta dedik 3 tane variable
2 ýazýas. 3 tane variableň bahasyny girýäs. Gün diýip bir variablemiz bar. O günüň bahalaryny tutmak üçin koydum. Ay diýip bir variablemiz bar. Aýyň bahalaryny tutmak üçin koydum. Ýyl diýip bir variablemiz bar. Ýylyň bahalaryny tutmak üçin. Ýyl nämeden bolsun? Men 1000-den diýdim de 2000-den başladym şu. Gaýtala diýdik 100 gedek. Haýsy nämen gaýtalasyn 4-nji adymy. 4-nji adymda näme? Gaýtala 12 gedek 5-nji adymy. Şu wagt muny 1000 gedek gaýtalajakdy. Şunu götmeýin. Gaýtala 12 gedek 5-nji adym, 5-nji adymda gaýtala 31 gedek 6-njy adym. Bu bärde aýy gaýtala diýäs, ondan 6-njy adym 31 gaýtalasyn ýa. Bak, ilk 3 taýyny 31 gedek ýazýar dogry dämi? Soňundan şunam gaýtala diýdik. Näçe gedek gaýtalasyn? 12 gedek gaýtalasyn dogry dämi? Bunu 31 gedek gaýtalan, ýene 12 gedek gaýtala ýa-woli näme bir ýyl bolýar, soňundan 1000 gedek 2000 gedek gaýtalasyn bolam. Gaýtalasyn bolýan 4-nji adymy gaýtalasa ýyl 2000 ýyly almış bolýas we tamamla diýäs. Men äder şu wagt bilýän kan o diýen oturmady kelläňizde, şoň üçin bunu şu taýda akym diagrammatynda görkezeliň. Variablemizi tanymladyk, başda baha bermedik. Aslında baha bermesek bolýardy. Şoň içerisinde tak ýazjak. İç-içe näme? Nemeler? Aýlawlar. İç-içe aýlawlar nähil ulanylýar? Biraz onu nemetmek istedim. Bak, ýyl 1000-den başlasyn. Şu taýda men 2000 diýip ýazdym. 2000-den başlasyn, 3000 şeň dowam etsin we ýyl adly variablemiz bir-birden köpelsin. Tamam, dowam etdik, soňundan aşağı geçdik. Onu aşağıda bir işlem ýok, bir amal ýok. Ýene bir döngü bar. Ýene bir aýlaw bar. Ay birden başlasyn, ay 13 diýipdirin 31 şenni. Hatta 32 şenni diýeli 31 bolsun her ay. We bir aýdan 30 aýyň bahasy 32-den kiçi bollugy müddetçe gaýtalasyn. Ay bir-birden artýar, soňundan şu tam bir ok gelmeli bolýar, men goýmandyr näme üçindir. Günüm birden başlaýar, 30 yok 12 boljak da, men ay bilen güni ýerini çalışdym ýa. 12 ýani 12 bolsun, iň köple 10 çeçen dowam etsin. 32 diýdik, 31 çeçen dowam etsin. Şimdi näme bolar bilýärmi? Şu ýagdaý 32 çenni 31 bolýança şeýle gaýtalanar. Näçe gedek gaýtalanar? 31 bolar. 31-den soň näme bolar? Soň şu tak geçer. Yani bu torukdan soň şu tak geçer. Bu nira gidýär? Şeýle ikinji aýdaga gidýär. Soň bu bahasy başlaq bahasy 1-di, soň 2 bolýar. Soňundan ýenem aşağı geçýär, muňa geçýär. Soň bu dany birden başlaýar, şeýdip 31 gaýtalaýar, soň 3-di, iň soň bahasy 2-di, soň 3 bolýar. Soň ýenem täzeden bu şekilde 31 gaýtalaýar, soňundan 4 bolýar. 32 gaýtala 5, ýani bärde güni ýazdyrsyn. Sevara şunu ýalak bir neme bereýin näre. Nähili düşünürsem günüň başlangyç bahasy 1 dogry dämi? Ýylyň başlangyç bahasy 2000 mi? O 2000. Bu jübüde. Şu taýda bar bir neme daýyn? Şu taýda bir şunu goýaýyn. Şu taýda bir neme işläliň. Şu taýdan geldik, dogry dämi? Ýylyň bahasy 2000 dogry dämi? Ýyl 2000. Soňundan aýyň bahasy näçe? Aýyň bahasy 1. Soňundan aşağı geçdik. Günüň bahasy näçe? 1. Bärde näme? Bu bir iş näme diýär? Gün, ay, ýyl görnüşini ýazdyr diýär, dogry dämi? Gün 01, ay näçe? 01, ýyl näçe? 2000-nji ýyl. Ýazdyrdykmy? Soňundan güne 1 goşulýar. Gün 2 boldymy? Şu iň soňky baha 2 boldymy? 2 boldy, dogry dämi? Soňundan
bu yıl bilen ay ütkänak, soňra täzeden gün 2 bolly, ay birligine dur, yıl 2000'lüğüne dur. Täzeden güne 1 goşulýar. Öň 2-de 3 bolly müştaýdaky. 03 soňra 03 01 2000-nji ýyl. Gaýtalap näçe çenni 32 çenni 31 çenni dowam edýär, soňra 32 bolanna şol şutak gelen apdanym şutak gelýär. Bu nira gidýär? Ikinji uly döngä gidýär, uly aýlawa gidýär. Bu gedek näme edýär? Aya bir goşulýar. Ya bärden gelenli üçin aya bir goşulýar. Aýyň bakaty näçe bolýar? 2 bolýar. Soňundan bärik täzeden gelenne bul 0 ya 0 bilen başlaýar. Ýok, 1 bilen başlaýar. Şutaýdak baka bilen başlaýar. Her gedek täzeden gelenne bärde 0 birinji bakaty bilen başlaýar. Soňundan ýene 31 gedek aýlaýar. Soňundan ay 3-nji ay bolýar, 4-nji ay, 5-nji ay, 6-njy ay, 7-nji ay, 8, 12-nji ay bolandan soň bärde näme bolýar? 12-nji ay, 13 bolandan uje aýyň bakasy 13-den kiçi däl. Näme bolýar? 13 bolýar. Yani 13 deň bol, şutaj deňdirem goýan bolsak 14-de çykjakdy. Diňe kiçidir goýanmy üçin deň bolanny danym çykýar. Çykýar danym näme diýär? 2000'ü yani birinji gerek gelemizde 2000 da dogrudan bir goşulýar 2001 bolýar. Täzeden şeydip näme diýär? Her ay güni ýyly 2000'den 3000'e çenni ýazdyran bir programma taýýarladyk. Iň soňunda şu 3001 bolanny näme diýär? 3001 bolanny artyk bär girmäni goýýar danym şutaý gidýär we bär tamamla diýdik we bu şekilde tamamlanýar. Bu blogumyzyň soňuna geldik. Käbir aýtmaly goýjak zatlanma, aýtjak goýjak zatlanma. Näme olar? Birinjiden bir iýleşme diýipdir. Goýja programmalar bar, şunu ýekan özleri ýerleýän bir programma. Şunu bakalaryny zatlaryny girýän bolan özü her hilek şunu görkezýär, näme baka çykýar, öz aýlaw işleýiş logikasyny bu şekilde görkezýän bir programmalar bar. Şonu näme üçin ulanyňyzy aktyp ýazypdyr. Birazjyk bu taýýarlyksyz boldy bu işler. Yani öňüme gelen birinji programmany ulandyk. Buň üçin hiç bir plan özümçe bir plan taýýarlaýan, ýani bir öňden bir taýýarlanan bir plan programma ýokdy. Birazjyk bu işlere giriş babyna birazjyk bir zat boldy. Oň üçin biz taýýarlamadyk. Ýöne inniki bu şekilde galmaz. Has ýokary hilli videolar taýýarlar ilerleýän wagtlarda. Edir şu wagtlykça bu ýaly kabul edin. O diýen bir neme diýip çekmedik, neme diýip taýýarlamadyk bu blogumyzy. Hani hemmekşi görür diýip bir taýýarlamadyk. Şoň üçin bir açyk plansyz programmasyz boldy. Oň üçin ötünç soraýan inniki gerekde ýa bir üstüne geçer ýa da muny täzeden iň gowy şekili bilen taýýarlykly hemme zat planlanan ýagdaýda yerine ýetirer. Ikinji bellemeli şu taýda biz programma ýazyp bir sisteme ýazyp bir kitap gerek boldy. Türkmen kitaplarından .net demi bir neme gördüm, bir programma gördüm. Yaman bir web saýty, size maslahat beresim geldi. Yaman o içerisinde wagtym hemme kitaplar var. Bir ýyl mundan gördüm bolin. Bunu o diýen köp kitap ýokdy ýalňyşmasam. Goýupdyrlar. Şu taýda isär kitabyň var, geografiýa we reklamasy bolsun diýip edemek. Ýöne size maslahat berýän. Yani hiç tölew ýok, bu içerisinde zat ýok. Isär kitabyňyzy alyp telefonuňyzda skaçaýt edip neme edip bilýäňiz. Yani gowurdum nemesini kim eden bolsa Allahdan gaýsyn neri. Başga näme bar? Başga bolýan aýtjak diýjekdim. Bir haýyş bardy. Eger şu soňra çenni bu video bu blog soňra çenni görüp
Nemeden adamlar bar bolsa aşağıda nimem var? Men mail adresim var. Şondan bir tesbir ýazsaňyz, şunu ýarak boldy, men hakykatdan gördüm, eýlen beýlen ýarak tesbir ýazsaňyz sizden minnetdar bolardyk. Soňçta bir işimiziň daşynda edýär bu işleri. Yani o diýen şiiliniň gowy bolmadygynyň sebebi de bir sebeplerinden biri bul. Şoň üçin bir iň azyndan hani näme etsek bor, näme goýsak, iň azyndan hani bir biler ýalyk bilýän, gören näçe sanaga adam bar, on näme der ýalyk, biler ýalyk bir tesbir ýazsaňyz sizden minnetdar bolardyk diýelim. Bärde tamamlaryň. Dinlediňiz üçin hemmäge minnetdarlygymy bildirýän gelýär. Yol berede minnetdarlygymy bildirýän gelýär. Inşallah nesip bolsa dowam ederiz, sapaklamaz diýelim. Sağ olun, sağlıkda görüşelim.